7-nji iýulda Aşgabat keselhanasyna aradan çykan türk diplomaty Kemal Uçkun, türkmen häkimetleriniň aýdyşy ýaly pneumoniýanyň dälde koronawirusyň pidasy bolan çemeli. Mundan başga da azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 57 ýaşly diplomatyň özüniň evakuasiýa edilmegini sorap, türk häkimetlerine ýüz tutanlygyny, ýöne resmi Aşgabatyň türk tiýil kömek uçuryny kabul etmekden ýüze würmegi sebäpli munyň başa barmanlygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky koronavirus bilen bagly ýagdaýy gizlemek üçin ol ölýänçä garaşdylar we uçury ýurda goýbermediler diýip çeşme aýdýar. Kemal Uçkun 11 günläp Aşgabatyň kardiologiýa keselhanasyna ýatan döwründe özüniň rentgen suratyny Türkiýe iýerip bildi. Rentgen barlygynyň netijelerini öwrenen türk lokmanlary oňa 90-99% ähtimallyk bilen COVID-19 diagnozyny goýupdyr. Ýatladyp geçsek, Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň dini meseleler boýunça 57 ýaşly geňeşçisiniň ölümi 8-nji iýulda ma'lum boldy. Uçkunyň soňky günlerinden habarly çeşmäniň sözlerine görä, ol 7-nji iýul güni Aşgabat wagty bilen agşam saat 9 töwereklerini aradan çykdy. Diplomat ýokary beden gyzgynlygy we agyr üskülewik bilen Aşgabatyň kardiologiýa ilmi klinik merkezine 27-nji iýulda ýerleşdirildi. Ol ýerde lukmanlar oňa pneumoniýa diagnozyny goýdular. Soňy bilen türkmen tarapy Uçkunyň ýürek ýetmezçiliginden aradan çykanlygyny aýtdy. Ýöne çeşmäniň aýtmagyna görä Uçkunyň ölüm sebäbiniň koronavirus bolanlygy gaty ahmal. Çeşme öz şahsiýetini aýan etmekden ýüze wurdy. Onun sözlerine göre Uçkun Aşgabatyň kardiologiýa ilmi klinik merkezine gyzygyny galyp üskülewiň başlamagyndan 2 gün soň 27-nji iýulda ýüz tutdy. Lukmanlar ony pneumoniýa diagnozy bilen derrew hassahanaga ýerleşdirdiler. Diplomat Aşgabatyň klinikasyndan diri çykmady. Türkmen lukmanlary türk diplomatyny antibiotik bilen bejerip başlaýar diýip çeşme aýdýar. Ýöne onuň ýagdaýy erwetleşýär. We ol özüniň rentgene düşürilmegini talap edýär. Hemde öýken suratlaryny Türkiýede birnäçe lukmany şol sany Türkiýanyň COVID-19-a garşy görüşmek boýunça ulmy geňeşiniň agzalaryna ýeberýär. Azatlygyň gürrüňdeşiniň sözlerine görä ähli lukmanlar bir agızdan Kemal Uçkunny 90-99% ähtimallykda COVID-19 bar diýen netije gelipdirler. Olar oňa virusa garşy zerur bejeri üçin dessine watana dolanmagy maslahat beripdirler. Şondan soň hassahanaga ýerleşdirilmeginiň 7-nji güni ol özüniň evakuasiýa edilmegini sorap türk häkimetlerine de ýüz tutýar. Bu aralykda Uçkun özüniň evakuasiýa edilmeginiň guramaçylygy üçin Türkiýe häkimetlerine ýüz tutmagy dowam edýär. Çeşmäniň aýtmagyna görä Türkiýe hökümeti derrew evakuasiýa işlerine başlaýar we Türkmenistanyň hökümetinden tiýil kömek uçurynyň ýurda gelmegine ruhsat soraýar. Çeşmäniň sözlerine görä türkmen tarapy türk tiýil kömek uçurynyň gelmegini ret edýär. Azatlygyň Kemal Uçkuny Aşgabatdan çykarmak üçin türk tarapy ähli tagallany etdimi diýen soragyna çeşme Türkmenistan onuň çykarmagyna ruhsat bermedi. Sebäbi öz şäherine COVID-19-yň bardygy barada maglumatyň sızmagyny islemedi. Türkiýe hökümeti bolsa ýeterlik syýasy basyş görkezmedi diýdi. Uçkuny evakuasiýa etmek baradaky gepleşiklerden habarly çeşme türk tarapynyň tiýil kömek uçuryny iýermek barada soran ruhsatyny ret edip türkmen häkimetleriniň ýurtdaky koronavirus bilen bagly ýagdaýlary gizlemek üçin onuň ölümine garaşanlyklaryny we uçury ýurda goýbermänliklerini notady. Uçkun Aşgabatyň kardiologiýa ilmi klinik merkezi bolan hassahanada 7-nji iýul güni yerli wagt bilen agşam saat 9 töwereklerini aradan çykdy. Türkmen tarapynyň lukmanlary pneumoniýanyň fonuny Uçkunyň ýürek ýetmezçiliginden aradan çykanlygyny aýtdylar. Türk tiýil kömek uçuryna Kemal Uçkunyň ölümünden 2 gije günnüden gowrak wagt soň 9-njy iýul gijesi uçmaga ruhsat berildi. Merhumyň jesedi onuň Türkiýanyň gün ortasyndaky dogduk şäheri Denizle ekidildi we 12-nji iýulda jaýlandy. Azatlyk çeşmäniň aýdýanlary boýunça kommentariýa haýyş edip Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasyna we Türkiýanyň Daşary işler ministrligine ýüz tutdy. Ýöne Kemal Uçkunyň 2018-nji ýyldan bäri işläp gelen Aşgabatdaky Türk ilçihanasyna Biziň soragymyzyň öňki işgäriň ölümi bilen baglydygyny eşdip dessine telefonu taşladylar. Ilçihana bilen habarlaşmak boýunça gaýta edilen soňky synanşyklar şowsuz boldy. Türkiýanyň Daşary işler ministrliginde bolsa Azatlygyň korrespondentiniň soraglaryna jogap berip biljek ýekece de resmi bilen
telefonu bağlap bilmediler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşmak synan şygmydam elmidama bolşy ýaly netije bermedi. Azatlygyň korrespondenti bu maglumatlary öňe süren adam bilen 15-nji iýulda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň COVID-19 missiýasynyň Türkmenistan saparyny tamamlan güni gürleşdi. Missiýanyň başlygy Catherine Smallwood 15-nji iýulda geçirilen medpuat ýygynyna häzirki wagtda Türkmenistanda tasdiklanan COVID-19 wakalarynyň ýokdugyny aýtdy. Ýöne Türkmenistanyň ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmelidigini belledi. Şeýle-de ol bütün dünýä Saglyk Guramasynyň hünärmenleriniň ýurtda gelip çykyşy näweli pneumoniýanyň ýa-da ýeti respirator keselleriniň köpelenligi barada çykýan habarlardan aladalanýanlyklaryny aýtdy. Ýöne briefinge gatnaşan Türkmenistanyň Saglyk ministrliginiň wekili Gurbangul Öwliýakulowa çürt kesik ýurtda gelip çykyşy näweli pneumoniýanyň ýokdugyny aýtdy. Şu neçenli ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp gelýän Türkmenistan häkimetleri bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasyna olaryň Türkmenistany we Täjikistany sapar etmek niýetini ma'lum etmeginden 2,5 aýdan gowrak wagt soň ýurda girmegine ruhsat berdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasy COVID-19 missiýasynyň 2 merkezi ady ýurduny etjek saparyny 23 aprelde oglan etdi. Şonun bir hepdeden gowrak wagt soň bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasy Täjikistana bardy. Ýöne Türkmenistana sapar etmek üçin 2,5 aý gerek boldy. Bu wagtyň dowamynda Azatlygyň korrespondentleriniň habar bermegine görä Türkmenistanyň häkimetler koronavirus barlygy oňy netije görkezen näsaglary bütün dünýä Saglyk Guramasynyň bilermenleriniň sapar etmeli saglyk edaralarynyň başga ýerlere göçürdi. Meselem Azatlygyň çeşmeleri bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasynyň gelmeginiň edil öň ýany 3-nji iýulda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň Türkmenabaş şäherine baryp ýerli ýokunç keselleri hastahanasynyň taýýarlygyny, onuň hut öýüdiniň gözegçilik edenligini, ol ýerden ozal ähli COVID-19 näsaglarynyň çykarlandygyny habar berdi. Şol bir wagtyň özünde Azatlygyň korrespondentleri Türkmenistanyň pneumoniýadan köp adamyň ölýänligini we ölenleriň jesetleriniň galyň plastik gaplarda jaýlanýanlygyny habar berýärler. Türkmen resmiýetleri pneumoniýanyň we koronavirusyň ýurtda bardygyny inkar etmäge dowam edýärler. Emma bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasynyň sapary wagtyny häkimetler tutuş ýurt boýunça hökmany maska düzgünligi ýerdiler. Bunu koronavirusyň öňüne alyş çäreleri bilen näde howadaky ýokary tozan bölejikleri bilen düşündirdiler.